Mandan bereketleri yağıp, rahmatları yağıp, fayızları yağıp, Hudaýyň razyçylygy ýagýa, oham innimini bir goýaňak serpmeli, goýaňak dökmeli, goýaňak çalmaly, goýaňak çekmeli, goýaňak sürtmeli we adamyň da iň galpdan soňram iň şarafatly ýeri adamyň ýüzi bolansaň, şu iki nurdan dolu ýüzüňi, nurdan dolu elini ýüzüňe çekilýärdi. Rahmetike ya erhamer rahimin dip. İnsanyň suratyna, insanyň ýüzündäki keramatyda. İnsanyň wejhine, ýüzüne Allah Zülcelal keramet goýupdyr. Şeriatymyzda insanyň ýüzüne hormat goýulupdyr. İnsanyň ýüzüne çağa bolup ogranna bedeniň awwalin qyllary bitenne gaşdan bitip başlaýar. Ene gaş adamyň ýüzünde, görer göz ýüzünde, awadan diş ýüzünde, saýraýan dil ýüzünde, eşdiýän gulak ýüzünde. İnsan musulmanyň awadan sakkaly ýüzünde, kellesi bar. Ene insanyň ýüzüne şeriatymyzda hormat goýulýar. Açygyrak ewde eşders bu görüňler. قال النبي الأمي الأمين محمد مصطفى صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم عدد خلقه. خلق الله تبارك وتعالى آدم على صورته. Nebi Ekrem aleyhissalatu vesselam aýdypdyr, Hudaý Taala Adamy öz pormasynda yaratdy diýipdir. قال الزين العراقي رحمه الله تعالى: الضمير فيه عائد إلى أقرب مذكور، ومعناه أن الله تعالى أوجده على الهيئة التي خلقه عليها، لم ينتقل في النشأة أطوارا كذريته، بل خلقه رجلا كاملا سويا قويا. Büyük alimden biri Zeyneddin Iraqi diýilýär. 8-9-8-7 garnymyndan ozal büyük ulamalyň biri. Mollalyň eline bir kitap bar, Ihya Ulumuddin diýip. Şoň hadislerini çıkaran alim adam. Näçe ýaşyndamışdyk şonda şu alim adam? 18 ýaşyndamışdyk. Gaýtaýdaýyn häzir şu alimyň gurrüňini aýtmaka. Hazreti Zeyneddin Iraqi Ihya Ulumuddin Gazaliň hadislerini çıkarypdyr. Tahric ahadisi Ihya Ulumuddin. Ihya Ulumuddin'deki peygamberimizdin sözlerini tertipbendi etdi. Şonda şu Zeyneddin Iraqi 18 ýaşyndaky alim oglanmış. Yani bir çoňyr alim adam bir kefe aýdýan. Bir ýöne bir ruznamadan göz ýakyna aýdylýan gurrunlar däller. Olay diýär şu peygamberimizin aýdan sözüniň manasy Hazreti Adam'ı öz suratynda yaratdy. Yani Hazreti Adam bir ýaly deslap bir gatra suw, soňram bir doňgan, soňram ulolly, soňram janinni, soňram el aýak bitdi, o jere dälipdir. Şu ozal durmuşyny, formasyny makam, beýik, edermen, daýaw, dik, gudratly, daýaw adam etip yaratdy diýipdir. Manasy şu. Allah Zülcelal hemmemize nesip etsin, Müslüman cennete girende Hazreti Adam'ın formasına olup girecekti. Mertligine, edermelligine, makamligine, kudretine, dikligine ve dayavligine ve merde kamil kametligine de. Hazreti Adam'ı evladından park verttir Hudaý Taala. Öz formasına, canin Mekke şu duran formasına uzun moyli beyik daýaw adam etipdir. Cennete girip çıkanda da önkü adam şu formasını jynlar ya ferişteler suratlary ütgeýär da her suratda boljak bu Allah Taala'nın goýan ýagdaý şeýle. Emma Hazreti Adam şu formasıda.